Yine vatandaşlar söhbetimizi devam ettirsek, yine sol qarğalaly meselede galydy. Qarğalada näme bardy? Şol qarğala edip saklan, şol dögün ösmegini de qarğalanyň iki sany faktor bardy. Biri şo ýerde serhetçileriň polky ýerleşen harbylar. Olara üçünçilik gerek diýmek, olaryň iýmitini üçin etmeli beýlekdirin. Şoň üçin şoň töweregini şolary üçin edýän kärhanalar ýa-ni kolhozlar, sowhozlar guruldy. Ol bir. Ikinciden qarğala eden wir diýen bir zat bardy. Всесоюзный институт растениеводства diýerler. Bütün soýuz ösümlik ýa-ni instituty. Oň merkezi Leningradda şol wiram şoň filialy bolup, şoň bölümi bolup, ene Qarğalada gurulan bir bölüm. Oň biri başga ýerlerde de bar. Men eşitişime görä Kawkazdamy, Abhazyadamy, ýene beýleki döwletlerde bar. Ýöne şol bärde, şol Orta Aziýada, ene şol Qarğalada gurulan şol bir subtropik ýer bolan soň, oň üçin ösümlikleriň sany ýüzlerçe, türlü dünýädäki ösümlikleriň nusgalary şo taýda ösürilip ýetişdirilýär. Ene şu zatları hizmet etmeli, bağbarlar gerek, işgärler gerek, yeneler gerek. Şoň üçin ne Qarğalada da yine şu senagat ya önümçülük diýsek hem boljak, o wakajalykda şu uğurda ösürildi. Emma şu ýerde Qarğalada konserni zawodlar gurulup, ya önümler şu ýerde taýýarlanyp, soň satylan ýeri ýok. Şu çyýmal görnüşini ýa-ni ýaşyklary gaplanyp Aşgabatda gidildi, Aşgabatda galyny Moskwa Leningrada uradyldy. O taýda Balkanyň ýylatynyň saçagyna düşen zat ýok. Diňe aýtýan gaýdyşmaýan şahsy hojalyklardaky öndürilen önümler ine getirilip Kızlarbadyň gazanjygyň, Nebitdagyň, ýa-ni Krasnovodskýň bazarlaryna satyldy. Ne boldy? Ine ýene näme bar şu taýda aýdylmaly zat, Krasnovodsk şäheriniň, Nebitdag şäheriniň, Kızlarbad şäheriniň üçünçiligi Türkmenistanyň fondundan däl, SSR'ň fondundan, ýa-ni Moskwadan, ýa-ni Sowda ministrliginiň üstünden uğradylyp duruldy. Şolary gerek ýeýjek eşigine çelli şu adam sanyny görerek edip uğradyly. Näme üçin? Sebäp Krasnovoddaky öňürlen balyk önümleri, on kenar ýakasyny ýa-ni alynýan Nebitdag şäheri. Ondan Kızlarbadda da näme bar? Şol çykyrylýan nebiti çelekleri gaplap bütün Soýuzyň territoriýasyna uğradýan zawod bar. Şol çelekleri bejerýän wagony remontny zawod. Ol zawodam şol ömede 19-njy asyryň ahyryna gurulan zawod. Olam 1800-nji ýyllarda gurulan zawod. Ýerde şol paçalyň döwründe gurulan. Olam ol zawodam Türkmenistana tabiýlykda däl, ol goýny Moskwa tabiýlykda duran. Şu zawodyň direktorlaryny ýolbaşçylaryň diňe Moskwa berlerdi. Olaram hasabaty Moskwa bererdiler. Moskwadan üçünçilik gelerdi olara. Diýmek şol mentoryň üstü bilen ýa-ni Sowda ministrliginiň üstü bilen Krasnovodda, Nebitdagy, Kızlarbada iýmek içmek, geyim gejim aýakap hemmesi şu taýdan Moskwadan merkezleşdirilip gelerdi. Ondan ýa-ni çarwa ýerler bar Türkmenistanyň şol sany Balkanyň o ýerler känne, o baraýalar. O ýerlerde mentoryň magazylar, dukanlar ýokdy da o taýda Patrep Soýuzyň magazyllary bardy ýa dukanlary. Ýa-ni alyjylar jemgyýetiniň birleşmesini. O taýda beter kän assortiment ýok, elbetde mentoryň kıyal. Ýöne ýylaty güzären görmäge mümkinçilik bar. Ýetmez zatynam adamlar haçan şähere gaýdanyna ýa gelenine alyp giderdiler ýa dogan garnaşy getirerdi. Ine Balkandaky ýylat şey dip ýaşady. Bu urdan üçünçilik urdan. Ýene daýdylmaly zat, şol ýanky Balkanyň territoriýasyna ta şu SSR döwredilýänçe jemi iki sany uly pasiýoluk bolanna şey diýip aýdýan. Biri şol Krasnovodsk,
Ama ýa-ni padşahyň gurany soň ikinciden gyzylar bar, şol taýda wagon remont zawody gurulany, ne soň töweregini işçi güýji gerek bol, näçe müň adam işlänsen, ine şeýdip türkmenlerden beýleki milletler bilen gatylşyp, ine şo taýda işçi sınpy döredi. Ine şol ikinji şäher şol, öz döwrüne Aşgabat gyzylar batşy ýok, irki döwreger 19-njy asyr alsak, 20-nji ýylyň 20-nji asyryň başyny alsak. Soň şo ta demir ýol baranyň soň Aşgabat giňep bulup başlady da ol ýokdam olam bir oturan owa. Inni dolanyp gelsek şol demir ýol gurulşygyny da türkmenler kän işlän, şoň üçin işçi sınpy dörýä beýleki milletler bilen şo garyşyp Ors padşahlygyny diňe orsaýla olaňam sürgüneden polyaklary bar, ýewreýleri bar, beýleki milletler bar, ol revolýsionerler bar. Ýerde urşa padşaha garşy çykyş ederler. Şolaň hemmesi şol sürgün edilip, ine şo demir ýolda zatdy, gelip galar batdy ýaşan adamlar, men bilýän olaň artlyny. Ine şeýdip şol işçi sınpy döredi, göreş döredi, şol gyzlar batdy da revolýusiýon emesi bar hereketler, onu soň aýdyp beren ýer gelende. Ine nebitdag nirden emele geldi. Nebitdag şol nebit çykaryp başlandy töwerekler, emme ýerde şol Balkanlar akly ýerde. Onu şo skwazynalarda işleýän nebitçiler üçin ýaşamagy ýaşaýyş şerti gerekdi. Şoň üçin Moskwa karar çykarýar, şu taýda biz bir şäher gurmaly. Ine Moskwanyň büdjetiniň hesabyny, şolaryň pulunyň hesabyny Bolgariýadan işçiler gelip, gurulşykçylar gelip Nebitdag şäherini gurdular. Ine esasan gurulşygy Nebitdag guran dikelden Bolgarlar. Bolgariýadan gelen işçiler. Ine şeýdip Nebitdag emele geldi. Ine üçünçülügini aýdyp berdim. Oň üçünçülügi şol 3 uly şäheri bar, Balkanyň üçüsine de şol üçünçülük merkezleşdirilen Moskwadan gelýän önümler bardy. Gyzlarbatda da ýene de şo taýda harby diviziýa durdy. Diviziýada da orta hasapdan 25 müňe çel 22-25 müň aralygyny harby gulluk edýär, eskerler, ofisiýerler. Olaňam ýaşaýyş garadoklary bar, ýaşaýan owajyklary bar, şo taýda şolary üpçün etmek üçin ýene de işçi güýji gerek, ýene de daýhalar gerek, ýene de mallarlar gerek. Enne şu taýda aýdylmaly esasan enne sorak ýa-da çykýardy. Näme bilen meşhur boldy şol halk? Aýdyp berdim, mallarçylyk, döwürdarçylyk. Her ýyl milliónlarça ton et önümi, ýün, bagyny, onsoň bir ýanky aýdaly haly, palas, şu zatlaryň hemmejigi şu Balkanyny dokalardy da, ýa edilerdi. Balkanyň haýsy etrabyny alsaňyz, şuň söz bilen aýtsak, hersinde şolaryň haly fabrik bardy. Sebäp erkek göbekli şol milletin ýa ilatyň bir çarwalaryň erkek göbekli mal bilen meşgul, zenalary haly dokardyr. Şäher ilaty şol ýaly. Şäher ilatynyň erkek göbeklisi zawut fabriklarda işlerdi, ýa nebit çykarýardy, ýa şoňlar ýakyň magdalary gazyp alýardy, zenalary öýde ine haly dokýar. Ya da ine hökümetin şol näme işçisi bar bolsa edarlarda işläp başladylar. Başta güllükçi ýaşular ýaly, soňra okuwly bilimli bolan soň ine türkmen zenalaryny medsestralar, lukmanlar, ine juristler ine şeýdip gidiberdi köpel. Diýmek şu taýda iki kategoriýa halk bardy diýjek bolýar. Bir kategoriýasy ilatyň 70 göterimi döwlete garaşly. Ýanky büdjet işgäri. Şo döwletde diňe aýlyga işlän adamlar, zähmet hakyna. Galan kän bolsa 30% ýanky kolhoz, sowhozlarda işlän, hem şol kolhoz, sowhozlaryň kapitalyny öz owada ýaşansa, özüniň 5, 10, 20 sany goýuny ýa 2 tane düýesini saklanan adamlar. Başga baýlyk ýok, ýa eklenç ýa gazanç ýok şol Balkanda. Bolmanlar. Şonuň üçin Balkanyň halky elmydam büdjete bagly boldy.
Büdjetten pul gelse yaşap belli, gelmese yaşap bilmese, bular dini önümçülükte işleyen adamı, senagatda işleyen adamı. Yani ağdap geçen zatlamın ahlisi, şol dini işi gücünün eli bilen mümkün bolu, çıkarmağı, yer astından, yer üstünden, onu işlemeği, becermeği. Şanlı mı? Sonra bu ahl umumi niyemi berdi şu Balkan deyip aytmağı yeri geldi de. Ta SSR yıkılyança, Balkan oblastından ya Balkandan çıkarılan ähli önüm ya şolaryň girdejisi ähli Türkmenistan'ın tutuş Türkmenistan'ın girdejisinin 60 götörme çellesini 55 ile 60 aralygyna götörüm ya prosenti berýär diýip aýdylýar. Ine de hakykat. Ine şol SSR döwründe de ondan soňra da Balkanyň durmuşyny hana olgun ömeden kartadan alıp saparaga ýigitler bilen görkezdi. Seredin. Döwletiň 60 götörüne golaýyn öpçüneden halk şuun kuğuna çel şunça baýlyklar çykaryp oturan halkyň gazam ýok, suwum ýok, köçesem ýok, bularda mektebem ýok, sadigem ýok, durmuşam ýok, aýlygam ýok. Näme bilen oňa dediýär onna bular? Bular şo ýene de 5-10 sany kel toklusy bolsa, bir sagymlyk düýesi bolsa, gapysyna köşeklice şol ýeterlik bir maşgalany eklemäge. Süýdüm bar, etim bar, ýüňüm bar. Öýdäki gelin gyýdar haly dokýan munakydip bazarda satsyk, ýene de ýeri çernide ýeter diýip şu zatlar bilen oňa dedip oturan millet. Olarda artykmaş pul ýa gazanç ýok, watandaşlar. Perpiska da otayda nebide artykmas ýaz pul almaga mümkinçilik ýok. On tornazy gidip tura. Otayda türkmenleri işlenek esasen yol başı işlerini şu karhanaları dolanıryan yine de başka milletlerin adamlardı. Şey mi? Ne ben size misal getireyim. 91-nji ýylda Krasnodar şäherine azyrkynyň hadyny tutjak. Şu taýda türkmenleriň sany şu ähli şu şäherde ýaşaýan töwere bilen ýaşaýan türkmeniň ählisiniň sany 11-de 7%. 12%-de de 12 götörmede ýetenekdi türkmeniň sany. 91-nji ýylda. Ondan biliber. O taýda türkmen esasen şol hyzmat edici işlerde işledi. Balyk zawodyny balyk arasalaýançy, balygy tutýançy, gerdenmen götürýänçi, äkidýänçi, gäme ýükleýänçi. Boldy. Şo taýdany bir öz iýjek çöregini tapdy, şoňa oňu dedip ýaşady. Ol beýleki vilayetlerde ýaly paxtadan perpiska edip, ogurlyk edip, ol Volga maşyn minip beren ýok Balkanda. Men şo taýda dogumsaň aýdýan watandaşlar. Men dogduk depem gyzlar batda. Söwere bilen 68 000 ýylat ýaşaýady şo döwür. Şu 68 000 ýylatda şahsy gaz 24 Volgasy bolan adamlaryň sany 4 adam. 4 adam. Emma bir gezek mihmançylygy bardy bol. Naýda oturmaýyn, haýsy welaýetde. Bir owaň çetinden baranda ýam gelin aljak gelen Volgaň sany 10 mäşden geçdi. Ene tap ýaşaýyşyň tapawdyny aýtjak bolýar. Ýoksa o taýda kaldyň şol kör aýlyga daňylar, hep başga gazançy ýok. Yerem ýok, bakça da ýok, suwum ýok, hiç adam ýok. Diňe şol ýeriň astyndan çykaran baýlygyny hökümete tapşyryp oturan halkymyz bar. Inni o günlerem ýokda. Ýa aýdyk geçdi şol 60%-ni olay öpçüneden halk bugün hiç taýda otury. Inni şol aýdýar şol Türkmenin nebitçileri barpa naberlerden gelýär, uğralýar. Nesilme nesil gelýän zada ol. Pikir edip görün. 1887-nji ýyldan bäri öleýär 150 ýyl geçip barýar. Şu 150 ýylda pesinden 15 guşuk Türkmen milleti şol nebit gaz çykarmakda ustatlygy bar. Tejribesi bar. Ýöne haram boly. Şunu öl halkyna köp görüp, indi türkmenleri ayırdı ömeden nebide öňümçiligini. Ya ýol başçylygyny ya çykarjylygyny. Diňe şolara pat sopçyk bolup işleýärler. Kime? Orsiýetden
Tataristan'dan getiren nevitçilerini ana Gurban Ulu indi Türkmen şoňalara bagly edip goýdy, hyzmatkar edip. Olaram bir ay akyn berse beýlek ay berene ozal beýlek daşar ýurt kampaniýalary işleýärkä $500 bilen $1000 aralygyna aýlyk alýan türkmen spesialistleri nevitçileri bardy, galy çykardylar. Olam daşar ýurtlara bir gowdy. Indi bu aýlyk alýarlarym istesen hana sana $300 bolmasa olam ýok dip onam saň çökörüp şumal $100 getiripdir. Ene näde ýaşamaly millet? Ene mesele. Şoň üçin özüňiz ölçäp döküp görüň şu millet ykdysady taýdan ýa gazanç taýdan beýleki welaýatlarda gowy ýaşapmy? Ya beýleki welaýatlary şu Balkanyň ýylaty bir zatla bergilimi? Özüňiz pikirleniň, oýlanyň, oturuň. Ene şu Balkanyna çykýan, gazanylýan zadyň men entegem hemmesini aýdamak, ahlysy ýadymda diýär. Ýene de seredip otursaň çykar ahlysy. Näme bu eksporda akydylýan türkmen harlarynyň puluny nire sokýar bu Gurban Ulu? Ha? Her şäherde, her etrapda, her obada bar ahalyçylar. Başga zatda uru gazançy ýok gelin gyýdylamadyk. Ene şu goýunyň ýüňüni darap, ondan iýige girip ýüplük edip, ene halda okap, şon palas okap, keçedip, şonu bazara çykaraýmasa nämeden gazanç etsin olar? Näme bar gördüňiz kartadan boşap ýatan ýer. Ýöne onu nira gidip ýaşasyn olar başga ýerde yer berilmese, ýol berilmese, pul berilmese. Onun üçin Balkanyň durmuşy ol emeden lewaplyňkydan ya daha şowduňkydan ya maryňkydan en aýdaldyr watandaşlar. Ol men pikirim elbetde. Ýöne özüňizde sorag bar bolsa ýazyň, deňişdirip görüň beýleki welaýatlarda näme öňürilýär, watany näme tawsyrylýar. Kim artykmyş beripdir ony Balkana minnet eder ýaly. Şeň deňnamada degen ýeri bar da şo taýda hamala bu millet ýagyp ýüpek geyip ören ýaly arkayn o deňden kenaryny aýagyny sallap. Ýok, watandaşlar diýbinden beýlede bir ýalňyş düşünje bar. Ine bu meselede şey dip şu taýda goýmaly boldum da inni ýygyna dowam etsek näme bar? Ýa-ni şol ýene de proýektlerim bardy şo taýdan tek amalaşmadyk. Şol ýemeden Nebitdagdan Çärjewe ýanky geçirmeli nefteprovod bardy. Nebit turbasy. Ýöne şol proýektligine galy. Sebäp Balkanyna öňürilýän neftin hemmesini Krasnowodyň nefti gaýtadan işleýän zawody öňürip geçenakdy, şonuň Çärjewdaky zawody uradylmaly edilipdi. Ýöne galy şol. Diýmek o çiğ nevdi çeleýükle uradýan bolmaly. Emma şonu ýerine işläp, şonuň nevi alınsa, benzin alınsa, nevi alınsa, ondan mazut alınsa, yağ alınsa, maşin yağlarının dörlü sortu. Yine de bar bir topar cisim, koks edilse, kızıla barabar nebitimiz var Balkan'da. Yani şu zatlar edilmedi. Yoksam Çärjewe şolam geçmeli. Yani şol demir ýolun başı bütün Türkmenistan'ın üstünden, yani Özbekistan'ın Daşkent'de barıp beten, yani şol demir ýolun başlangıcı Krasnovod'dan başlandy. Şo taýda da bütün ýoluna da işlen türkmenler var. Şol sanyna ýanky Balkanly türkmenler. Öz eşegi, düýesi, ýabasy bilen gelip ýük taşap, şeýdip gazanç edip şahyklarynı şo taýdanam işçi sınpymele geldi. Sonra şol Orsiýetde rewolýusiýa bolan nöwri şu ugrudy demir ýoluň ugruna ýaşaýan, işleýän Dawud fabriklaryň demir ýoluň işçileri meni gozgalagyna gallalar. Staçka diýerler, şol gozgalan 5-nji, 7-nji ýyllarda Gyzlarbatyň demir ýol wagon remont zawodynyň işçileri meni Mayovka diýip çykan ýerlerken. Sonra rewolýusiýa döwrüne atylarlarken adamlaryň göreşleri üçin aklar gyzyllar atdy, gyzyllar aklar atdy. Son Sovet hakimiyeti gelip bu ay bakari eme bir kulak deyip hana töwrekdäki atan goýulary kärizleri adamlaryň diýratlaryny
ya atılıp öldürülen doldurdular olabilir. Bana da adam pahir görün verer de haysi yerde sol guyulun barlyk. Ene şeýdip şu döwlet ene Sovet zamanına geldi. Sovet zamanına da bizim işläp halkymyzyň işlerini edara kärhana, büdjet işgäri. Şu Balkanyň ähli tutuş Balkanyň ilatynyň 70 göterimi pesinden büdjet işgäri, döwletden aýlyk alýany iş. O ýerine şol savhozlar bolsa ol döwletiň köli, olam döwletden aýlyk alýar. Şol kalhozlar ya bir şahsy örümçilik ya mal wakyp berilip bolmasa olaň sany 30-a götermede ýetýänler o wilayatynyň sany. Sebäp hem ilat şol suwa ýerine dağ eteklerine owalarda şäherlerde ýerleşdirildi. Omuň içinde diňe şol çoparlar bolaýmasa çarwalar bolaýmasa ol gyşyň aňdagyna tomsuň jogdasyna çydar ýalam derler. Ene umuman kartinalarında şundan ibaret Balkan'ın. Ene Balkan sesini çıkarman oturuyor. Näme üçin bilgarlyk olur galanak diýen ýaly görüň bardy. Ene ona da jogap bereň watandaşlar. Balkan hiç açan şol halkyň hak hukuky üçin ya ýagty gelecek üçin gyrada duran milletden onu aýtmaly sebäp men özüm şoň içinde ýaşap şu öz içinden çıkan adam. Şu Sovet Soýuzynyň soňky ýyllaryna alaýyn men öňkü döwrat bermän onu soňra ýene de şu baýlyk kulakly baýlyk emme gürrüňe geler aklar gyzylary. Onu taryhda goýurlar soňky taryh alaly SSR'ň ýykylmadyň öň ýany näme boldy, nähil boldy. Şol iň soňky parlamentde bizim oturan parlamentimizde gelen Balkanlardan eger ähli çykyş edýän adam sany 5 bolsa bütün Türkmenistan boýunça şoň 3-üsi Balkanlydy diýip aýtman men esas bardy. Şu halkymyzyň bähbiden gora. Ola bir. Ikinciden öz gatnaşan adam, öz bilýän adam şu bütün Türkmenistanyň ilatyny edilen peýdali işleň birem şol owansany gullyk edip gelen ýigitleň ýogulylyň her birisiniň öýüne 10.000 rublyň şol döwürki pullar. Ondan o pulun omoruna Jiguli maşin almagy. İkinciden şol invalid bolup maýyp bolup gelelen birinji gruppasyna 5.000 rubl, ikinji gruppa toparna 3.000 rubl, üçüncü gruppa topar maýyp bolup geleler 1.000 rublyň bir gezeklikçi döwletden pul almany şol işi bitiren Balkanyň internasional eskerleridir. Şu zat diňe bir zatda mümkin bolup olam haçan 91-nji ýyl men ozal bir ýerde aýdyp geçipdim özi ýatlamy. 91-nji ýylyň fevral aýynda Balkanyna geçirilen oblast ýa welayet saýlawlaryna men ýadymda däl görnüşim ahal 25-28 oglan hödür edipdik şol deputatly. Şolardan diňe 4-üsün 5-si geçdi galanna ýerde. 20 oglan bolsa gerek ýalňyş. Ene şonu bütün Balkanyň her etrabyndan internasional eskerler bir gecede poýda minip gelip Aşgabatda daňdan düşüp Niýazyň köşküni gawadyk. Şaňmy? Näçe 100 ýigit bol. Bularym aly daňdanyň şol sagat 5 bolmaky aly daňdanyň hemmesi turup gelip bütün hökümeti bilen bedene mezlislerdaryny mezbur haly kabul edip Niýaz ähli soraglara jogap ber. Şo ýerde de ene şol internasional eskerliň wepat bolalarynyň öýüne kömek etmek barada ene maňa gol çekip kagaz berdi. Şonu etdik ben. Şolaryň ýigitlerin eden işiniň netijesinde ya meniň çeken aşlygymyň yglan eden aşlygymyň netijesinde her welayetde ýörüti ornmasar wezipesi döredildi internasional eskerler üçin. Mezbur etdik şonu Niýaz. Her welayetde bardy ornmasar wezipesi. Şol ýerdäki internasionalistlaryň hal ýagdaýyny seretmek üçin, şolara bellenilen ýeňillikleri bermek ýa öpsün etmek üçin. Elbetde SSR ýykylýança edildi şol işleň hemmesi. Ýykylandan soň ene bolan zatlar. Onun üçin Balkanyň ýigitleri, adamlary
durmaly ýerine mert durdy diýjek bolýar. Agdybirlik halk hareketinde de görnükli wekiller bardy. Olaram ýatlap geçmek gerek. Bappa Göklen neresi? Hem şahir, hem publisist, hem jurnalist, hem watansy gahrman. Olam gyzlar batly. Olam balkally. Dik durup görüşden ýazyň rejim bilen. Ahyrdan onam getirip ene bir berge watan magazynyň müdirini kaktyrdy, köçedi. Ya oturmağa gitmeli ya da Bappa neresi basyp geçmeli. Şonu etdiler. Entek barıl men aýdýan KGB-niň arhivini açmaly boldy. Açyljak meselelerin birisi. Başga da ýigitlemekän oň içinde men klassdaşym güýçgölli täsirli Gutluýew. Ola meni Agdybirligiň wekilleriniň birdi. İlkinji bolup çykyş edilen bir biz İnglisler basyp alan bolsa orsun ýerine biz gülýäli ýaşardyk diýip Türkmenodan çykyş etdi Türkmenistanyna geňärsiňem. Şol 91-nji ýylda çykyş eden ýigitlerin birisi. Ýene de Agdybirligiň hataryny gyzlar batly ýanky Aman Goşaýew bardy. Onu aýtmak gerek. Başga da kän şo taýda bir zenan gyzymyz bardy. Ady ýadym düşman dilimiň ujuny bagyşladym. O Agdybirlikçiler ýön getirip bilemäg adyny ýadym düşman. Olam bardy. Şolaryň görnükli wekilleri şo Agdybirlik halk hareketiniň şol Niýaz we onuň hökümetine garşy duran şol Türkmenistanyň milliligi üçin hakykatdan göreşen ýigitler we gyzlar. Olaryň Balkandan. Näme üçin olar aýtmadylar? Şuň kullary garşy duranlar bar Balkandan. Ýurduň içinde de bar, ýurduň daşynda da bar. Ýöne olar edýän işini aýdyp eden hakda watandaşlar. Hana Balkanly dämi? Niýaz emma Gurbanoğluň portretini ýakdy diýip ýykdy diýip tutulan. Hana şolum nebitdaglygydy. Ya näçetin nebitdaglyň hana Balkanly ýigitler näçetin hana türmeden çykardy. Şol sany internasionalist eserleriň ýanky welayet ýol başçysy Begejik onama bassy Gurbanoğlu. Ýani mundan 3 ýyl ozal. 3 ýylda ýetenek ente. 55 ýaşyna ýigidi 8 ýyl türme basy. Kim bolup çykaryl o taýdan diýir galsa gerden. Näme üçin edýär? Täp şol halkyň içinde awraýynyň barlygy üçin edýär. Täp öz döwründe şol ýigit 30 ýyl mundan ozal 25 ýaşyna halka hyzmat etdi. Ak ýürekden işläp. Hemmejigine şol wepat bolan hemmesiniň öýüne aýlanyp etmeli işini bergisini ýagdaýyny sorap şolar etmeli kömek beret şol ýigit. Ana türmede çürep ýaty. Onun üçin beýdimen ol diňe göreşýän bir welaýatyň ýa iki welaýatyň adamy ýok. Herse öz ýerine öz etmeli işini edip oturanlar ýöne o zatlar köpesi dile getirilip edilen ak watandaşlaryň başga mesele. Eger gysgaçyk aýtmaly bolsa, Balkan welaýaty barady ýa Balkan oblasty barady. Meniň aýtjak zatlarym şu. Ýön bir zady bek belläň watandaşlar. Şu welaýatlaryň ýa beş togonyň arasyna çöp atyp, ol gowuda bir erwet biziň hasabyna ýaşap oty, oň hasabyna ýaşap oty. Ola bize gerek gel ýa bilen sesi çykylana yalanlar. Yalanlar. Oturun oýlanyň seredin. O beýleki welaýatlarda nähil adamlar çykdy, nämeler etdi. Onu seretseňiz, tereden menlerseňiz, hiç bir artykmaçlyk ýokdur, hiç birine. Ýöne adamlaryň, milletlerin, ýerlerin eden işini gömmek gerek geldi. Şuna adaletli çemeleşmek gerek. Biz hemmemiz beş toğun molyan bolsak, bire ayap saklamak bizim parzımız, borcumuz. Bilip koyun, bizim güýjimiz diňe bir ýumrukdadyr watandaşlar. Inni eger hökümet beýtip ağzymyza alaşdyrýan bolsa beş welaýata berip, biz onu bir millet, bir döwlet diýer, beş welaýat ortadan aýraýar. Koy 150 sany etrap bolsun ýa ilçe bolsun. Hanonun nereden tapya ol hökümet milletin ağzını näde bağlarsın? Bolýa şu urlukça men şu taýda gotoraýyn, inniki gepleşigine ahal welaýaty bardy, näme bilýän bolsam şonu aýdym.
Bor vatandaşlyk giýjeňiz rahat, saglykda görüşelim. Sag oturun.